الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم Tamamy eşitgüçi muhlis mutedeyyin musalman braderlerden muaddibana haýyş etýärin ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly eşitgüçi muhlis mutedeyyin musalman braderler bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň 69 lenji bahşy 69 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzugy ynwany Ha. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Leşgeri Islam be serkerdegi Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Dymaşkda leşgeri Rum we leşgeri Şam bilen eden mukabyllarynyň beýany huzurlaryňyzda piş bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Himsiň walisi Banami Wurdan diýerdi, takryban iki lek nefer leşger bilen Amperatury Rum tarapdan Dymaşka hüjüm etdi we Jabiýe diýen mantyka gelip urduga urdy. Hazreti Abu Bakr Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu we Hazreti Abu Ubayda bin el-Jarrah radıyallahu taala anhu bular leşgeri İslam bilen Şähri Dymyşk we Kalaýy Dymyşkny muhasyra edip otyrdylar, takryban 21 gün bolanty. Bil-ahyra meşwere bilen Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhuny 5000 nefer leşgeri islam bilen bularyň mukabylasyna Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu iberdi. Öňki mejlisde eşitdiňiz, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bular köp gaty mukabyla etdiler. Her kança öz gaýrat we şahamatyny Allah subhanahu we taalaň ryzalygy üçin Rumy leşgerlere görkezdi. Rumy leşgerleriň ýüzlerçe neperlerini katl etdi. Burdanyň ogly Hamdan diýerdi. Bul hem şo leşgeriň içinde bardy. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhunyň özi Hamdan ki Burdanyň şol leşgeriň sipahsalarynyň ogly bolýardy, ony hem katl etdi. Şul uruşda we şul jihatda. Bil-ahyra Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhunyň özi destgir boldular. Çünki bularyň naýzalarynyň ujy döwüldi, destesinden juda boldy we hamçynan bularyň gylyçlary hem iş bermäni goýup, bil-ahyra bularynyň özi elinde ýaragy, aslahasy galman, bular destgir boldular. Hazreti Rafi ibn Umeýre Taýy razyýallahu taala anhu 5000 nefer sahabeý kiramlar bilen. Mujahidin leşgeri Islam bilen her kança köşüş etdiler. Destgirlikden Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu halas etjek bolup, amma çünki leşger Rumyň özi nihaýet zyýatdy, olaryň ýanyna ýetişip bilmediler. Bilahyra bular ferman berdiler ki, bir azrak demrasty ediň. Leşgeri Islamyň özi her kaýsysy öz urşup oturan mantykasyndan akyp-nyşinlik edip, hemmesi bir ýerge jemlenşdiler. Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy razyýallahu taala anhu bularga aýtdylar, Gerçi emirimiz, emiri leşgerimiz destgir boldy, amma emirimiziň Rabby, bizleriň Perwerdigarymyz bizler bilen bar diýdi. Meýdany Karyzar şuru bolandan soň, egerçi tädady mujahitleriň kem bolsa hem gaçmaklyk günaýy kebira, seb'i mowbikatyň jümlesinden hergiz bizlerge dürüst däl diýdi. Bizler mukabylamyza demrasty bolup dowam bereli we Habarçy ibereli Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu tanuga, şaýat ki bizleriň kömegimize özleri gelse ýa nefer iberse diýdi. Bilahyra Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy razyýallahu tanunyň özi leşger Islamga hylaha nesihat etdiler. Bularyň ruhyýalary hyla belent boldy. Ýene hem bular mukabele etmeklige amada boldular. Bular şul teslimi katy aldylar ki, ýa hemmämiz şehit bolup, halas bolarys, we ýa bizler öz emirimiz Zarrar ibn Azury destgirlikden halas ederis diýip bularynyň özi ýene hem uruşmana şuru etdiler. Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy Razyýallahu taala anhu Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň muawinidi. Şol jihetden baýragy bular ele aldylar we bularynyň özi hüjüm etdiler kafirleriň üstüne. We belent awaz bilen gygyrdylar. Sabr ediňler we sabyt kadam boluňlar eý mujahidler. Allah subhanahu wa taala sizlerge Jenneti amada edip goýan ýa jamy şahadaty noş edip jennete ýetişersiňiz, ýa fath-u nusrat-u kamýaplyk hasyl edip, gazy bolup, yslamyň baýragyn serbulend edip, bul dünýäniň kamýaplygyna ýetişersiňiz. Şuruw ediň mukabyla diýip özleri kafirleriň üstüne hüjüm etdiler. Bilahyra Hyla-ha wagtlap mukabele etdiler, uruşdylar. Amma leşgeri rumylaryň özi nihaýat zyýatdy. Iş tarapdan bir alamaýy şikest leşgeri rumyga görnen ýokdy. We musulmanlaryň her kaýsysy her iki neper, üç neper, bäş neper, tört neper her ýerde Leşger rumylaryň orta arasynda muhasyrada karar alan te amma istikamat bilen, sabyr bilen öz mukabyllaryna dowam berip durdy. We bul mujahidinleriň habar resany Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýanyna ýetişdi we habar berdi ki, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu destgir boldy, habarymyz ýok, şehit boldumy ýa, ýa ony bendi edip alyp gitdilermi, Rumy leşgerleriň özi. We bizler hem köp mukabele etdik, köp bala neperlerini katl etdik, amma olaryň tedady, hesaby nihaýat zyýat. Şol jihetden size bir habar bermäne geldik diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň destgir bolanyny eşidip gaty perişan we gamgyn boldular. We aýtdylar ki, Eger kafirleriň, leşger rumylaryň tedadynyň munça köplügini bilsem te men sizleri bul kem tedatda 5000 neferi ibermezdim diýip şo diýdiler. We soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Men Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah bilen bir meşwere edeýin. Özüm. Bul iberen leşgerlerimiň kömegine bararyn diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu anhuga bir namaýanda iberdi, olardan meşwere aldy ki, Zarrar ibn Azur leşgerimiziň emiri sypahsalary destgir bolupdyr we kançaha mujahidlerimiz şehit bolupdyr. Leşger rumylaryň tedady nihaýat zyýat eken, siz näme meşwere berýärsiňiz diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Sen öz mantykaňa öz neferleriňden bir neferi ýanyna bir hançaha hemkar berip, mukarrar etginiň we özüň iki tarapdaky leşgerden kança alsaň al danigim, baryp leşgeri islamga kömek berginiň we olar bilen mukabele etginiň diýdi. Hazreti Halid ibn Walid razyýallahu taala anhu Meýsara binni Mesruk Abasi razyýallahu taala anhuny aýdyp gelip öz jaýyna mukarrar etdi. Aýtdy ki sen şu sengerde meniň jaýymda 1000 nefer seniň ýanyňa goýup gitjek. Sen şul galanyň muhasyrasyny goýubermagynyň derwazeý janyby şarkyýe Galaýy Dymaşkda ki bul muhasyrany hergiz goýbermaň. Allah subhanahu we taalaga tewekkül ediň we muhasyraňyza dowam beriň. Men galan leşgerleri, neferleri alyp iberen neferlerimiz Zarrar ibn Azur we onuň leşgerleriniň ýanyna kömege gitjek diýdi. Hazreti Meýsere bin Mesruk Abasi radiyallahu anhu aýtdy ki, Hatmen men bu ýerde siziň kaýmakamlygyňyzy enjam bererin. Ta wagty ki siz tarapdan ferman bolmasa jaýymdan gymyldamar, gymyldamaryn we muhasyra dowam bererin. We bul galanyň derwezesini açyp ýa içeri dahyl bolup bulara şikest bereris, ýa bularyň birisini Rumy leşgerlere kömek etmeklik üçin çykara bizler goýmarys diýdi. Soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu tamamy leşgeri islamy şu 1000 neferden başga jemläp bularyň hemmesine ferman berdi ki deste jem'i baraly her wagty ki meniň özüm ferman bersem deste jem'i hüjüm ediň diýdi. O ýerde tenbeten mukabele edip durara wagt ýok. Çünki mana şu pillesinde habar geldi. Ki 5000 nefer iberen neferlerimiz mujahidin we leşgeri islamlar mukabele edip durmuşyn we bularyň emiri Zarrar ibn Azur destgir bolupdyr we onuň kaýmakamy Amir ibn Rafi ibn Umaýraý Taýynyň özi mujahidinlerge emir bolup Mukabyl edip durmuşyn bardyk, deste-jemi üstüne hüjüm edeli, Allah subhanehu we taaladan fethu nusret diläp, ýa inki Allah subhanehu we taala bizlerge Hazreti Zerrar ibn Azury zinde we salamat ýetişdirer we ýa inki eger şehit bolan bolsa bizler onuň intikamyny kafirlerden alarys diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu wagtyky hereket etdiler. Ýolda bir şeri belent awaz bilen okydylar. Tamamy leşgeri islam muny eşidip, hemmesiniň ýüregine joşu huruş geldi. Al ýewmu ýewmun faza fihi man sadak. La arhabul mauta idal mautu tarak. Bugün ol güni ki her kim sadakatlyk etse şol kamyýap bolýar. Her kim yhlas bilen Allah Tagalaň ryzalygy üçin jan berse, gan dökse, gurbanlyk berse ol kamyýap bolýar bul gününde. We men ölümden hiç gorkym ýok. Çünki ölümiň özi gorksaň gorkmasaň wagty mukarrarasynda gelýär. Zerre barabar ölümden meniň gorkym ýok diýerdi. La aruyanna rumuha min zawil hadak La ahtikannal biza hatkan wad-darak Meniň özüm elbetde öz naýzamy sirap ederin, öz naýzamy gandyraryn bul rumy leşgerleriň gany bilen we olaryň. Syparlaryny we zirekärlerini ýyrtyp taşlap, olary jähenneme resid ederin. Asa ara gadan makama men sadak fil jennetil huldi we alka men sabak. Şaýat ki meniň özüm ertir görsem ol makamyny ki, onuň özi rastgöýleriň makamy we jaýyty. Jennetil Hultda meniň özüm menden owalky sabkat eden, menden öňe düşüp jennete bararyn hem diwallaryma mulakat ederin diýip umyt etýärin diýdiler. Bul şygrlary okyp, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri islamga şujaat berip, bularga ruhiýe berip hereket etdiler. Wagty ki Mantykaý Jabyýa garyp baran pyllasynda garypdy ki kafirleriň leşgerlerine ýetişse, şol wagtda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala alragynda bir uzyn boýly kawaraly bir gara libas giýen we öz kemerine bir gök selläni Kança-ha mertebe biline çolap we ony keftinden aşyryp goýan, ýüzünde nikap bar, gapdarynda bir ýalpyldap duran şemşir bar we elinde ýalkym urup duran bir naýza bar, tizlik bilen hereket edip, kafirleriň leşgerine tarap, rumy leşgerlerine tarap ok ýanak ötüp gitdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bu neperi görüp heýran galdy. Aýtdy ki, Kaşki men bul jawany, bul bagaýrat-u başujaat şahsyýeti tanysamty, bul meniň kaýsy neperim bolýoka, ki munuň özi bizlerden öňde öz janyny gurban etmeklik üçin rumy leşgerlere tarap munuň özi tizlik bilen hereket edip gitdi. Hem diwallaryndan sorady, Kimti bul? Amma hiç kaýsynyň habary ýokdy we hiç kaýsy tanyn ýokdy. Bil-ahyra Hazreti Rafi ibn Umeýreýi Taýy razyýallahu taala anhu aýtýar ki, bizler uruşyň meýdanyndadyk. Kafirler bilen mukabelamyza dowam berip otyrdyk. Muntazirdik ki Allah subhanahu we taala nusraty, kömegi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala onuň leşgerleri bizleriň kömegimize gelse diýip muntazirdik diýer. Şol wagtda bir daýaw ata minen Bir jowanyň özi gara libas geýen, ýüzünde nikap bar, bili guşalan, elinde ýalpyldap duran bir naýza bar. Munuň özi leşgeri kuffarga tarap hüjüm edip, ýep-ýeke özi gelýärdi diýýär. Meniň fikrime geldi ki, bul Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň özüdir we leşgerleri yzynda gelýändir. Hemmeden owwal bularyň özi pişraft edip, bizleriň kömegimize tizlik edendir diýip, göwnüme geldi diýýär. Bilahyra meniň elim uruşdady, käpilläsine nazarym şol jowandady diýer. Kimiň özi gelip bila fasyla, bagaýry duruşlykdan Kafyrlaryň bul bahr şekilli ketdeken leşgeriniň içine munuň özi hüjüm etdi dänigem, naýzabazlygy şuruw etdi we geliş ugra kança-ha kafyrlary jähenneme resid edip, garynlaryna, synalaryna, boýunlaryna naýzany urup, deşip, Kafyrlary katl edip, kança-ha mantykalary munuň özi allaryny açyp, kafyrlaryň içine hüjüm edip, takryban bir saatlap munuň özi leşger rumylaryň içinde uruşdy dänigem, bil-ahyra endamlary gyzyl gan boldy, naýzalaryndan gan syryk ýörti we her taraba aýlanyp hüjüm edip mukabyl etýärti, soň munuň özi özüni daşary çykardy diýer. Meýdana çykdy. Oňa Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu we leşgeri İslamyň özi hem ýetip geldi. Bul ýene dubara naýzasyny barabarlap, ýene kafirleriň içine özüni urdy. Bilahyra ýene birazrak wagt uruşlandan soň, munuň özi ýene hem bir tarapdan kafirleriň bir tarapyndan ýol açyp pesine çykyp geldi. Daşary çykandan soň, gerdenine yrýardy we munuň ýüzünden bir maýuslyk we naumytlyk izhar bolýardy we gaty bir narahatdy diýer. Soň munuň özi leşgeri islama gelip goşulyp, bir göşeräge baryp durdy diýer. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu belent awaz bilen gygyrdy ki, Eý jawan! Sen meniň ýanyma gelginiň, özüňi maryfy etginiň. Sen bul gaýrat-u şahamaty bizleriň alymyzda görkezdiň. Allah subhanahu we taala seniň bul hyzmatlaryň, gurbanlyklaryň kabul etsin, sen kim bolýarsyň? Amma bul atsowaryň özi gerdenini aşak taşlap, göşeräge özüni tartyp uýalyp barman durdy. Soň gapdalyndaky leşgeri yslamlardan batybylar aýtdylar ki, Sen Emirül Mu'minin Halid ibn Welidge bir itaatlyk etmeginiň, ol saňa kygyrýar, baryp özüňi maryfy etginiň diýdi. Şonda hem munuň özi uýaljyndan ýaňa sesini çykarman imsinjek bir göşeräge baryp durdular. Soň Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhuň özi durup bilmän, özleri geldi we gelip sorady ki, sen özüňi maryfy etginiň, sen kim bolýarsyň? Adyň näme? Haýsy jowan sen? Soň munuň özi aglady. Gördi ki, munuň özi bir aýal ekeni. Aglap aýtdy ki, men Zarrar ibn Azuryň dogany bolýaryn. Hawla binti Azur diýe meniň adyma. Men aýallar bilen bir jemlenşikde otyrtam, maňa habar ýetişdi ki, seniň doganyň Zarrar ibn Azur destgir boldy kafirleriň elinde, Rumi leşgerleriň elinde. Meniň birejik doganym bardy. Bir ataw bir eneden bir ikimiz dogandyk. Tamamy jahanda şundan ýagşy görýän meniň hiç bir şahsyýetim ýokdy. Şol jihetden meniň özüm fawran öz bakyly atyma mindim we naýza u şemşir u ýaraklarymy aldym we meniň özüm hereket etdim ki şul doganyma nejat berip bilermeka diýip. Amma gelip her kança urup gördüm, lekin hiç ýerden habar u deregini tapmadym. Kafirleriň içinde munuň kaýsy ýerde destgir bolandygyny bilmedim. We näme bolandan habar tapmadym bil ahyra. Meniň özüm öz was u tawanymça uruşdym, mukabele etdim. Wapas ortasyndan çykyp gaýtdym. Amma habarym ýok ki meniň doganym näme boldy-kä? Kaşki doganymdan bir habarym bolsady. Eger şehit bolan bolsady men intikamyny alsamdy. Eger zinde bolsady men onuň bir didaryny görsemdi diýerdi we aglaýardy. Hezreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu bul ajizanyň bul gaýrat we şahamatyny görüp we soň bul doganyna bul muhabbetini görüp Hezreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhuň özi hem agladylar we aýtdylar ki eý Hawla binti Azur seniň ataň we hemçinan seniň Inagalaryň hemmesi bagaýrat we başahamat öten, seniň ataň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň baýragynyň aşagynda ganyny döken, öz janyny gurban eden, sizler behterin şahsyýet we behterin handanlar. Allah subhanahu we taala sizleriň bul şujaat we merdanalygyňyzy kabul etsin. Allah subhanahu we taala saglyk we salamatlyk bilen seni öz doganyňa ýetişdirsin, seniň hakyňa dua etýäris. Bizlerem ta ahyry katraýy hun Islamyň we diniň kömeginde we hamçynan seniň himaýatyňda we seniň doganyňy azat etmeklik üçin hattal imkan bizleriň özümizi hem kurbanlyk bereris we hyzmat ederis diýdi. Bilahyra muňa tesella berenden soň Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu leşger İslam'a ferman berdi ki hemmeleriňiz destejemi hücum ediňler we köpräk fikriňiz Zarrar ibn Azurda bolsun ki kaýsy ýerde bende edip goýan bolsa ony fawran baryp bendeden halas ediň we oňa nejat beriň we ony azat ediň diýdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhuň alynda ýene hem şol aýalyň özi kafirleriň mukabylasyna hemmeden owwal munuň özi mukabyla şuru etdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh özleri hem baraýras kafirleriň içine dahyl boldy we tamamy leşgerler destejemi hamle etdiler. Bilahyra hilaha uruşdylar. Hilaha mukabele etdiler. Hazreti Amr ibn Tufail radıyallahu anhuň özi aýtýar ki, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu wagty ki kafirleriň hüjümine dahyl boldy. Belent awaz bilen aýtdy ki, Eý musulmanlar, eý mujahidler, sabr ediňler we sabyt kadam duruňlar we Hiç billasynda Neberdu mukabylanyň meýdanyndan yza dönmäňler. Allah subhanahu we taala iki kamýaplygyň birini sizlerge nesip eder. Ýa fathu zafaru nasrat berer, ýa jamy şahadaty noş edip, sizlerden öňki öten muhlisinler, mujahidinleriň mulakatyna ýetişersiňiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we onuň. Söwer sahabalary, şagirdi desti awwallar bilen mulakat edersiňiz, hiç howf-u hiras etmäň diýip belent awaz bilen elan etdiler-u we mukabalaga şuruw etdi. Bilahyra birnäçe sagat ötmänti ki, leşgeri rumylaryň özi şikestge muwajih boldy. Wurdanyň özi her kança belent awaz bilen gygyryp, öz leşgerlerini urşa amada etýärdi, amma bularyň özi her tarapdan akyp-nyşinlik edip, gaçmaklyga maýda-maýda özlerini sypdyrmaklyga şuruw etdiler. Bilahyra Hazreti Rafi ibn Umeýre Taýy razyýallahu taala anhunyň özi aýtýar ki, ýene üçlenji mertebe bul destejemi hujumda men gördüm diýer. Hawla binti Azur, Zarrar ibn Azuryň aýal dogany Rumi leşgerlere şu rakam hujum etýärdi ki, öz naýzalary bilen olaryň synalaryny çak edip, her ýerde olaryň laşlaryny topura bulap we her ýere barsa Köp bela mantykalaryny, merdimleri, kafirleri gaçyryp, şu rakam bir merdana bar, munuň özi mukabele etdi diýer. We şul şeýeri munuň özi okyýarty. Eý meniň Zarrar ibni Azur doganym! Men bu gün seni görem ýok. Sen nirde sen? We meniň inagalarym hem seni gören ýok. Eý kaşki seniň didaryňy dubara bir görsemti. Eý meniň ata bir, ene bir süýtdeş doganym! Senden başga meniň erkek doganym ýokdy. Tamamy hastu-budum dünýäde sensiň. We seniň destgir bolandygyň sebäpli, seniň ýogalandygyň we ýitendigiň sebäpli, meniň tamamy hoşluklarymyň hemmesi gamginlige tebdil boldy. We meniň özüm her kança seni agtarýaryn, amma seni tapyp bilem ýok, seni nirden taparynka? Aýa seni zindeleriň içinden taparynmaka? Ki men seniň mübarek ýüzüňi görsem we didaryňy görsem. Aýa men seni şehitleriň içinden taparynmaka ki seniň bilen Jennetil Firdawsda ahyrky mulakat edilýän ýerde mulakat etsem diýip, şul şeýerlerini okyýardylar u bularynyň özi kafirleriň üstüne hujum etýärdiler. Bil ahyra uruşyň özi hylaha dowam tapdy. Amma Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhudan hiç bir eseri namaýan bolmady. Kafirler ruba şikestdi. Ýene hem munuň özi bir azrak wagt uruşyp, bir mantyka baryp, munuň özi mana şol ybaratlaryny hem aýtdylar, ki munuň özi taryhyň kitaplarynda ýazylan, Ýabna ummi, leýte şari, fi aýýil beýdai tarahuka, Eý meniň süýtdeş doganym, Kaşki meniň özüm bilsemte, seni kaýsy meýdanda bendi edip goýdular? Kaýsy meýdanda seni daňyp bendi edip goýdular? Am bi aýyi sinanin ta'anuka am bil hisami Ýa seni kaýsy naýza we şemşir bilen şehit etdiler? Seniň şehit bolanyňy bilsemte. Ýa ahy, uhtuka lekel fidau Eý meniň doganym, seniň bul gyz doganyň saňa fida bolsun. Seniň intikamyňy alman hergiz goýmaryn. Law anni araka anqaztuka min aýdil a'da Kaşki meniň özüm seni kaýsy bir ýerde görsemte, duşmanyň elinden seni azat etsemte. Leýte şari atara ileýe araka ba'daha abada Kaşki meniň özüm şuny bilsemti ki seni aýanda-da görüp bilermeka ýa bilmezmeka. Fakat terekte yebne ummi fi kalbi uhtike fi kalbi uhtike cemreten la yahmadu lahibuha ve la yetfa'u Eý meniň doganjagazym seniň özüň öz ajize doganyň kalbynda şu rakam bir çogy goýduň ki onuň özi hiç billesinde öçmeýär ta wagty ki senden maglumat almasa seniň nirdeligiňi bilmese Leýte şari Kaşki meniň özüm bilsemte lahikte bi abikel maktul beýne ýedeýin nebiyyi fe aleyke minniýessalamu ila ýewmil kyýama. Kaşki bilsemte ki seniň özüň şehit bolduňmy? Ki seniň özüň ol ataňy ki Resulullanyň alynda baýragynyň aşagynda şehit bolupdy. Seniň oňa mulakat edeniňi meniň özüm bilsemti ki saňa men tarapdan salam bolsun we mulakatymyz kyýamatga baky bolsun diýip meniň özüm saňa salam ibersemte diýip Ana bul ybaratlary aýdyp, aglaýardylar-u, mukabyl etýärdiler. Bil-ahyra ta Şamaça mukabyl etdiler. Amma leşgeri kuffaryň özi hem deste-jem'i akyp-nyşinlik etmedi. Olarynyň özi şikeste muwajih bolmady. Bil-ahyra. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu leşgeri İslamga ferman berdi. Indi gije garaňkyldy. Her kaýsylaryňyz yzlaryňyza dönüňler, demrasty boluňlar, naýza gylyçlaryňyzy gaýtabaşdan amada ediňler. Inşaallahul aziz ertir ýaňdan mukabele ederis we Allah subhanahu wa taalaň fathu nusraty geler. Bahaýr inşallah. Indi Ertirden ta agşama çenli mukabele etdiňiz we sizlerden owwal öňki hem diwallaryňyz hem hile zilla-u manda bolan şol jihetden hemmeleriňiz bir ýere jemlenşiň diýip ferman berdi we bul fermany eşidenden soň sahabeýi kiramlarymyz ahysta-ahysta özlerini meýdany jeňden çykardylar we kafirleriň özi ha owwaldan hem bularynyň özi ýazda ýadap gyslanyp otyrdylar bular fowran yzlaryna dönüp gitdi bil-ahyra aýryldy meýdanyň özi haly boldy her gaýsy öz urdugalaryna tarap bardy. We Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu leşgerlere istirahat berip, ertesine bularyň özi amadalyk aldylar. Wagtlar purra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabeyi kiramlaryň bu zindagi namalaryndan, İslamy Kur'an üçin bul beren gurbanlyklaryndan, döken ganlaryndan sabak we ibret alyp, hemmelerimiz hem dinimiz üçin, Kur'an we imanymyz üçin merdana war difa etmeklige Merdana war gurbanlyk bermeklige, merdana war Allah subhanahu we taalanyň dininiň baýragyny serbulend etmeklige Allah subhanahu we taala hemmelerimize towfik we hidaýat nesip etsin. Allah subhanahu we taala bul sahabeýi kiramlaryň bul beren gurbanlyklary, bul döken ganlary, bul beren şehitleriniň berekedinden ki 1446 ýyldan bäri islamyň Daragty bizleriň içimizde sersebz bolup bizlerge miwe berip otyr bizler munuň miwelerinden iýip otyrys bahaýr inşaallahul aziz bizler hem gurbanlyk berip bul dünýadan ötüp jennetil firdawsda bahaýr sahabaýy kiramlar bilen mulakat edip hemişelik aýşu işretu rahatga Allah subhanahu we taalaň didaryna Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek didarlaryna we bul sahabaýy kiramlaryň mulakatyna ýetişmekli hemmelerimize nesip etsin Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin.